يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Ey iman getirip mu'min bolan adamlar! Bir muayyen muddete çelli bir-birinize bergili bolsaňyz, garz alyp ýa nesiýe muamele edip, pes şonu araňyzda ýazyn. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَن يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللّٰهُ. Ve sizin araňyzda ýazýan adam edalet bilen ýazsyn, we ýazýan adam ýazmakdan gaçmasyn. Huda şoňa ýazmaklygy bildirişi ýaly. فَلْيَكْتُبْ وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ وَلْيَتَّقِ اللّٰهَ رَبَّهُ وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا. Pes çekinmän ýazsyn. Bergili adam aýtsyn katybyň ýazjak zatlaryny, bergiň mikdaryny we muddetini. Öýde aýtsyn ta ikrar etdigi de bolar ýaly. O Hudadan gorksyn, bir şeýini hakdan kem etmesin, dogrusyny aýdyp ýazdyrsyn. فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا أَوْ ضَعِيفًا أَوْ لَا يَسْتَطِيعُ أَنْ يُمِلَّ هُوَ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ فَإِنْ لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِمَّنْ تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ أَنْ تَضِلَّ إِحْدَاهُمَا فَتُذَكِّرَ إِحْدَاهُمَا الْأُخْرَى. Pes eger bergili bolan adam akly kem bolsa, ýa zaif bolsa, garry bolup, ýa oglan bolup, ýa aýdyp beýan etmäge gadyr däl bolsa, pes şonuň welisi aýdyp ýazdarsyn. Edalet bilen kem we ziyada etmäni. Bu erkek adamlaryňyzdan ikisini eden muameleňize we algy bergiňize şahid edip goýun. Pes eger iki erkek kişi tapylmasa, onda bir erkek kişi bilen iki hatun şahid edin. Özüňiz razy bolýan adamlaryňyzdan ta hatunlaryň bir unsa, ol biri ýadyna salsyn diýip. وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ إِذَا مَا دُعُوا وَلَا تَسْأَمُوا أَن تَكْتُبُوهُ صَغِيرًا أَوْ كَبِيرًا إِلَى أَجَلِهِ ذَلِكُمْ أَقْسَطُ عِندَ اللَّهِ وَأَقْوَمُ لِلشَّهَادَةِ وَأَدْنَىٰ أَلَّا تَرْتَابُوا إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً حَاضِرَةً تُدِيرُونَهَا بَيْنَكُمْ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَلَّا تَكْتُبُوهَا. Ve her wagtyky şahitlere gelin şahit bolun diýip aýdylsa, şonda şahitler şahadetini etsinler, şahit bolmaktan gaçmasynlar. O şahit bolan zadyňyzy çekiçi bolsun we uly bolsun, şonu öz muddetine çelli ýazyp goýmakdan melul bolmaň. Hetmen ýazyň. Şonu ýazyp goýmagyňyz Allah tebarak we taalaň ýanyna edalata ýakynrakdyr we şahadetini eda etmäge ziyada kömekdir we şöbhäge we şeke düşmesizlige ýakynrakdyr. Meger inke muameleňiz muameleýe hazyry bolup öz araňyzda il nagt alyp berişýän bolsaňyz, pes o suratda ýazmasaňyzda aýby we günahy ýokdur. وَأَشْهِدُوا إِذَا تَبَايَعْتُمْ وَلَا يُضَارَّ كَاتِبٌ وَلَا شَهِيدٌ وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Ve her wagtyke muamele etseňiz, şoňa iki adamny gowah edin we araňyzda ýazýan adam, şahit bolýan adam bir hiç wejh hyýanat etmesinler. Hak eýesine ýa bergilige
we ýa ýazýan adamga we şahitga zerer berilmesin. We eger siz nehyedilen zatyny etseňiz, pes şol size günah bolar we itaatdan çykmak bolar. Ve Allah tebarek ve taaladan gorkun. Ve Allah tebarek ve taala sizlere özünün ahkamlaryny ta'lim berýär. Ve Allah tebarek ve taala hemme şeýge alimdir we bilýändir.